Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin we ala alihi we ashabihi ecmain. Bir musulman doganymyz janly, meselem, goýun, sygyr soýan wagtyň näme aýat-doga okamaly diýip sorapdyr. Musulman doganlar, goýun, geçi, sygyr, garaz islendik eti halal bolan, eti iýilýän janlyň damagyny çalaňda Bismillah Allahu Ekber diýip Allah Tagalaň adyny zikir etmelidir. Allah Tagala Kurany Kerimde birnäçe aýatda janlyň damagy çalynanda öz adyny zikir etmegi buýurýar. En'am süresiniň 118-nji aýatynda Allah Tagala diýýär, Eger Allah Tagalaň aýatlaryna ynanýan bolsaňyz, Allah Tagalaň ady zikir edip damagy çalynan janlydan iýiň diýýär. Sahyh Buhary, Sahyh Muslim we başga-da hadys kitaplarynda gelşi ýaly, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem janlyň damagyny çalanda Bismillah Allahu Ekber diýenligi belläp geçilýär. Üns beriň, janly kesilende Allah Tagalaň adyny zikir etmek şertdir. Ýagny bir kişi bilkastlaýyn bilip durup janlyň damagyny çalanda Allah Tagalaň adyny zikir etmese, şol janlyň etini iýmek haramdyr we ol janly maslyk hökümindedir. Delili, Allah Teala En'am süresiniň 121-nji aýatynda diýýär, Ve la te'kulu mimma lem yuzker ismullahi aleyh. Damagy çalnanda Allah Tealanyň ady zikir edilmedik janlydan iýmäň diýýär. Emma bilkastlaýyn däl-de, ýadyndan çykarany üçin Allah Tealanyň adyny zikir etmegi unutsa, onda ol janlyň eti halaldyr. Delili, Ibn Majede we başga-da hadys kitaplarynda gelen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Innallaha weza'a an ummeti al-hata wen-nisýan we mastukrihu aleýh. Allah Tagala ymmatymdan bilmän eden hatasy üçin, unudany üçin we zorlap etdirilen işi üçin günäsini aýyrdy diýýär. Diýmek musulman doganlar kim damak çalanda bilkastlaýyn Allah Tagalaň adyny zikir etmese, ýagny Bismillah Allahu Ekber diýmese, şol janlyň etinden iýmek haramdyr. Emma ýadyndan çykarany üçin zikir etmedik bolsa halaldyr. We bulara goşmaça şuny belläp geçmekde hem peýda bar, janlyň damagyny çalaňda Bismillah Allahu Ekber diýeňde Allah Tagalaň adynyň ýanyna başga hiç kimiň adyny goşmaly däldir. Eger Allah Tagalaň adynyň ýanyna başga biriniň adyny goşsaň, Allah bilen başga biriniň adyna janly kesen ýalak bolýar, bu-da yslama görä uly ýalňyşdyr. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.